Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2023-nji ýylyň 30-njy dekabry Ada-Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Enhani 2023-nji ýylam tamamlandy diýsegem boljak. Ine 2024-nji ýylyň botagatynda dur. Ine 2023-nji ýylyň jemini jemlemeli bolsa näme hakda gürrüň edip bolar? Elbetde men ozaly bilen Türkmen opozisiýon hemde Türkmen aktivizm hereketi diýilýän bir hereketiň umuman işine biraderak bir jemleýiji baha beresim gelýär. Bilşiňiz ýaly 2023-nji ýyl şol aktivistleň, opozisionerleň işi bilen baglanşykly wakalara, fajialy wakalara baý boldy. Esasanam Türkmenistanyň diktator rejiminiň bigaýratlyk metodlaryny ulanyp aktivistleri deportasiya etmek mecburi, şol mecburi ýagdaýda kanunsuz metodlardan peýdalanyp käbirlerini yitirmetmek ýaly metodlara başurdy. Buňa daşyndan her edip çapak çalýanlaram bar, gynanýanlaram bar. Ýöne gynansak da çapak çalýandan ýa-da şuňa bir kino tomoşa eden ýaly daşyndan tomoşa edip bir indi näme bolar ka diýip bir öz boluşly ruhy lezzet alyp oturan adamdan sany gaty köp da. Olar üçin adamdan köp üçin biziň ýa-da özümiziň ýa beýleki aktivistligiň başyndan geçirýän zatlary bir ýöne bir tomoşa ýaly bir zat. Bular öz durmuşyny şu zatlaryň öz durmuşynyň bir bölegi dügüne, öz akwallary üçin edilýän zatlygyny da düşünmeýän adamdan sany gynansak da gaty köp. Olar üçin ýöne bir tomoşa. Emma gynansak da adamlar öz janlaryny ortaga goýup hereket etdiler, edýärler. Özleri üçin eden okşul adamdan köpüsi. Halk üçin edýär, şo zatlara çydaman edýär. Emma şu zatlara çydap oturup o şu şeýle bolmalydyr diýip düşünýän adamlar üçin adamlaryň beýnisi üçin bir şey bir düşünýär däl. Sebäbi olar her adam näme özüne seredip baha berýär da dünýä baha berende de beýleki adamlara baha berende de. Köp adamlar düşünýän bilen okşy bolup ýören zatlar. Olar aýdýar mene ne ýaşap ýörni hawa bolýar diýe eklenjimem kyn diýe. Ne daşary urta okujak bolýan hawa pulum iýerip bilen o gynatam diýe. O kyn ay ýöne Hudaýa şükür diýe asmanymyzlar arasynda uruş ýok, heýuş ýok diýen bolýarlar şonu ýaly bir tarafaryet, bir çarç wasalynan, bir gali wasalynan söz jagaşlar. Amma olaň şey diýip hamala bir bütün dünýä ýöne uruşdan dolup duran ýaly aly böyle bu Türkmenistana uruş heýuş ýok ýaly gurrun edýärler da. Dünýäň 99% ýurdunda uruş heýuş ýok adamlar. Ha o ýöne şükür edip oturmaly diýip düşünýän bolsaň şu näme başyňyzdan iýinde şu başymyzda oturan şu haramzada adamlar ýurdu dolandyryp oturan adamlar halkyň ganyny sorup şu dünýede ýoklatlar edip otursa da şoňa da kaýyl bolmaly. Sebäbi näme? Ýurtda uruş ýok, ýeketek sebäbi ana şol şoňa şükür etmeli diýip düşünýän bolsaňyz, onu uruşan bolar adamlar. Bar artık maşlygy şo diýip hataplaýan bolsaňyz, onu şo tebigatyň özüm Hudaýyň özüm uruşan başyňa da salar. Şoda ýeketek inha gor gazandan netije diýip hataplaýan bolsaňyz, onu getirir. Sebäbi ýagdaý düzetjek bolsaň şo bir erwetligiň, iki erwetligiň, 3-10 erwetlige öwrülmegine ýol bermeliler. Emma adamdan köpçüligi gynansak da Türkmenistanyň halkynyň köpçüligi şoňa ýol berip oturýarlar. Şo bir hyýanatyň, iki hyýanatyň 10 hyýanaty öwrülmegine ýol berip oturýarlar özleriň biparçlygy bilen. Şoňa da halkyň moral jogapkärçiligi diýilýär. Ýa-ni kin bir men bilen kommentariýa bölüminde dawa edýär. Sen halkyny hem şeň günäkärliýän diýip. Men aýdýan kollektiv jogapkärçilik diýip bir zat da, ol jenaýat jogapkärçiligi diýer. Moral jogapkärçilik diýip bir zat da. O kollektiv nähildir bir hyýanata ýol berýän bolsa topor bolup, şol topor hakykatdanam moral taýdan jogapkärçilik çekýär. Kä halatda hatda jenaýatçylyk taýdanam jenaýat jogapkärçiligini çekýär. Jenaýat jogapkärçiligini çekýär. Eger köpçülik bolup bir nähildir erwet jenaýata ýol berip oturýan. Türkmenistanyň içinde şol jenaýat kodeksiniň nukdalaryndan teredilen-de de gaterwet aýylan jenaýatçylyklara ýol berilip otur. Ödem şol halkyň dymmagy bilen dymmaklyk diýmegim näme? Razylyk diýmek. Dymmaklyk diýmek, razylyk diýmek adamlar düşünýän joňa ýa düşünýäňde bilenmek. Ýöne şo dymmaklyk bilen siz öz razylygyňyzy berýäňiz. Soňra mesem günüňizde nalaýanyňyzdan köp. Emma özüňiz sebäp bolýan şo. Indi şu ýan kaýdyjymyz ýaly şu
Ýylyň jemlemeli bolsa bu käbir wakalar bar diýdik da, şonu bir ýetad edip alyp sereder ýaly. Indi şol şu wakalaryň biri min ha şu dekabrın başynda täzeýiň bosa-bosanna Türkmenistan Halk Hereketi diýen toparyň liderlerinden biri Mollum ady bilen tanalýan Rozumurat Gurbanlyk diýip ýaşulyýmyň eden beýanaty boldy. Ha olam şol Halk Hereketi diýen kanalyna goýupdyr. Öz çykyşyndan YouTube kanalyna çykyşyndan insan öz ýalňyşyndan öwrenýär diýip atlandyrypdyr. Şu taýda ne bu Mollum agamyz Türkmenistanyň hökümetinden hem işgärlerinden hem halkyndan hem ötünç soraýa şu özüniň alyp baran soňky 3 ýyldan gowrak wagtlar alyp baran opozisiýon işi aktivizmlik işi üçin ötünç soraýa. Ýöne esasy soraýan üçüncü o taýda men bir paýş derler onun yer berserler onun zat diýär-de. O şoň üçin ötünç soraýa. Ýöne sözüniň soňuny näme bilen jemläpdir, nähili söz bilen jemläpdir. Ýagny sözüniň soňunda o arkadaşly herdarymyň giň ýolunda meniň maşgalam düşünem orun tapylar diýip umyd edýän diýilen ýaly sözler bilen jemläpdir. Ha, şol jümlänem özüňiz diňläň. Indi men halkym haýsy tarap bolsa, şo halk nire bolsa menem halk bilen gitjek. Evet, häzir halkymız şol arkadaşly serdarymyza şöhrat diýip 90% halkymız ýör. Menem şo halkyň arasynda men semýama da şo arkadaşly serdarymyzyň şo giňiş ýolunda meniň şu giňiş ýolunda men semýam üçin yer tapylar. Men şo halkym nerede bolsa menem şo ýerdinde. Onun için indi şunun ýaly pikire geldik. Hemmeňizem çagyrýan halk bolup. Men hazır bu hakda ýene video çekmegim mümkin. Öz düşünjelerimi aýdyp. Indi Mollum agaň bu çykyşyna syn berip käbir saytlarda makalalaram ýerleşdirilipdir. Soň YouTube'da ýerite Wije'de goýulypdyr. Näştaýda şo saýtlaryň birin ha Türkmenski titraj edip ors diline türkmen depderleri diýilip atlandyrylan bir saýt we şo Mollum agaň şo soňky eden beýanaty bilen baglanyşykly biri rakam bilen ýazanlarda kuwat ýellif diýen bir makala ýazypdyr, bir hili ýazgarjy ähengde ýazypdyr. Mollum agaň bir öz ozalky prinsiplerine, ideýasyna garşy gelen adam hökmünde şoň ýanky sözünden hem sitata dege getiripdir ors diline, o serdaryň arkadagyň giň ýolunda meniň maşgalam üçin yer tapylar diýen jümlänem getiripdirler. Soň bu makalany Türkmen Helsinki fondu diýilýän insan hukuklaryny goraýjy toparam öz kanalyna ýerleşdiripdir. Täjül Begmede we hem Annagul Hajiýewiň şular ýaly bir sahypasy bar. Onuň bilýänsiňiz üstesine de şol makalaň terjimesini türkmen diline ve kanallarına da goýupdyr YouTube kanalyna. O YouTube kanaly odal hak hukuka dayanç diýilip atlandyrylýar. Indi näme üçin ýan ýakyn şoň adyny garaşdyryp pikir diýip ýetdiripdirler. Ýöne şo bir kanalyna şu taýda şol Türkmen Helsinki fondunyň maglumatlary häte berilip durulýar. Video görnüşinde, audio görnüşinde. Şu taýda da şu ýan video maşagyna käbir biziň illeşlenmez tesir ýazyp şu taýda bir hil Mollumy ýazgarypdyrlar da indi. Näme çydap bilmediňmi, o durup bilmediňmi ahyryna şeňle diýilen ýaly bir kinaýaly sözler bar da. Men öz pikirim näme? Özüňizi şol adamyň ýerine goýup görmeli ilki. Özüňizi. Şol Mollum agaň ogluny bir kanun ýagdaýa saldylar. Ýadyňyzda bolsa geçen 2022-nji ýylda şol pasportynyň möhletini uzatmak üçin konsulluga tapşyran İstanbulda şoň Şamil diýen oglunyň pasportyny wagtynda bermän, oňamasaň oturum izininiň möhleti gutarýar, wizasynyň Türkiýedäki netijede de bir kanun näme öwrülýär. Şolar ýürüýte diýär da şol konsulluk. Ana şonda da Mollum konflikte ýerde konsulluk bilen bilýänsiňiz. Soňradan o taýda topar bolup Awsturyanyň 16-syna üýşüp baranlaryna bilen maňlaýlaryny ýaryp goýberdiler. Mollum da urully şonda da ýürüýte bir gepleşigen moýdy öz kanalyna men konsulum urdu diýilen ýaly at dilen ýadyňyzda bolsa. Şonnaky eden çykyşyndan bir jümläni diňläp. Meniň konsulum meni urdu. Hakykatdan meni diýin 16 Awgustda İstanbul'daki
Türkmenistan'ın konsulluğu bizi şu yere varan Türkmenleri 4-5 tane Türkmenleri vurdu. Vardık. Biz hiç bu zatlar kellemize gelmedi. Bizi varsak şu zatlar için prezidente hat yazanımız için bizi urarlar deyip ama hatta bizim avrayımız bulmasa da hiç şuların önünde prezidentimizin avrayı vardır deyip vardık. Yok. Prezidentem onların yanında hiç avrayı yokken. Yurdu bizim prezident dolandırmayan eken. Yurdu Raşit Meredov eken. Kto doma hozyayin diye de Raşit Meredov hozyayin eken. Yine şunun berdeki işgərləri bizi tutup vurdu. Bu taraftan neme geldi? O Merdan Mustakif diyeni geldi. Yanında da bir giden adam bilen geldi. Ben indi onu, onun adamları deyip fikir etmedik. Hem ak futbol kalılar geldi de. Geldi. Daha aramıza geldiler. Sonra beni izle durun. Ben de onların arkasında kaldım. Arkasında. Son geldiler de sen ne meslimalede otursun deyip onu yanınca iki tane polis geldi de Yankıl Nemen'in advokatın gelinin arkasına kanırdılar. De içeri kanırdı böyle bu Yankı şu mustakifler yanında gelen oğlanlar bilen bizim oğlanları içeri gitip başladı Nemen'in içine. Şu cahilin içine de konsulun içine itip başladı. Girecek o. O yanınca bizim oğlanlarımıza o başartmayla iza kaçacak oldular ve girmeyecek olup. Bu arada şu iza kaçan zamanı Yankı şu mustakif var ya şu Neme, Merdan Mustakif yani. Şu Nemen'i vurup başladı. Atamıra Saparfı. Şu 2-3 yüzek vurdu. Her vuranda şu elinde yumruğunda bir zat var eken şunun. Her vuranda bir yerini çaptım anlayın. Ben gürü oturuyorum. Önümde benim 3 metre 4 metre önümde oturan zatlar. O yanınca 3 tanesi bu Neme Alşehir diyen vatandaşımıza asıldılar. Bu bilen Neme bunu vurup başladılar. Şu arada bunun Neme'nin kızılganı oldu Atamurad'ın yüzü. Bu aşağı eğilenem oldu. 10 sanısı var yumrukla vurup başladı. Arkalarını önde yapıp vurup. Ben bu yağdayı gördüm de ben aytdım menem şu yerde urar ben sağlığım yok ben ölüp kalarım diye fikir geldi de kelleme. Ben aytdım şu yerden çıkayım deyip bu yere çıksam arasam şu konsulun başlığı baş konsul var ya şu adamları alıp geleneken şu kimi vurmalı kendini gürkezip dur. Yine bunu vurun. Onun için beni gördü. Beni gördü de yine buna vurun deyip görkezdiğine şuna. Barmağı bilen görkezdi. Onun için sen dayo yiğit yaşı git ben üstüme karab ben yağdayı sıraz at ettim de duran hemen yağdayı at ettim de kaçtım. Kaçtım izimden yetip yengseme vurdular vurmuş ya depip kaldılar. Ne men mollum agany hakyky mollum agany hemen şu sözleri bilen tanayan. Şu sözleri bilen. Näme mecbur etdi mollum agany? Mollum aga öz erkine ýankyýar 3-nji tora oturýarmy. Erkine öz erkinemiş ol serdarymyň giň ýolunda meňe maşgalamy orun tapylar. O arkadaly serdarymyň. Menem şonam beýle adamlarym çagyrýan şoňa diýlen ýaly gurrun edýär-de. Şunu näme mecbur etdi? Şu adam öz erkine edýärmi şunu? Adam öz erkine edenok şunu. Molluma öz erkine edenok. Molluma öz erkine eden zady şu wagt içinde soňky adamlar 3 ýyl bäri edip gelen çykyşy. Şu Türkmenistanyň içindäki edenetdirikleri Türkmenistanyň içinde biziň raýatlarymyzyň çekýän kynçylyklary barada bir ýöne koýdatlary, ýöne koý dil bilen aýtmaklyk, şoňa da adamyň hukugy ana şol molluma eden zady şu öz erkine aydınlandy. Elbetde mollum ağa bilen bizim käbir meselede pikrimizden gabat gelmedi aramızda konflikte molly inte oňa da geler ýöne umuman aýdylanna mollum ağa şu Türkmenistanyň raýatlarynyň bir azadyk bir bölegi ýagny şol bolup duran edenetdiligi, adalatsyzlyklara, meselelere, kynçylyklara bir azadyk janyny agyrdyp, ýüregini agyrdyp şol urda çykyş eden asanyja Türkmenistany bizim watandaşlarymyzdan biri şol. Innem gelip şugun kugun başkaça gurulap başladı. Şoňa düşünjek bolanoklarda adamlar näme diýip köp adamlar üçin bu aktivistlerin başyndan geçýän zat kynçylyklar zatlar bir tomoş haýaly bir zat. Olar ýöne şol özlerini degişlem hasaplaryny okynansak da biziň raýatymyzyň köpüdi. Şu zatlar öz akwallaryny degişli zat diýip düşünen oklarda keseden ýöne tomoş etmeli bir kino ýaly bir zat hökmünde düşünýärler. O şey dip eller oy kalap inni näme bolar ka? Yani o inni kimin başına kıyınçılık düşüyor ka diýilen ýaly şonatlardan bir öz boluşlary uky lezzet alyp oturan adamlaram köp. Men onu duýýan, men onu bilýän ýa-da tesirlerinden bilýän, sosial ulgamlardaky beýleki alşylýan maglumatlardan bilýän. Olar üçin tomoşa
Ýöne şu zatlar ine şurda öz janlaryny ortağa goýup, öz janlaryny riske töwekkelçiligi goýup çykyş edýän adamlar, siziň adamlar, millionlarça adamdan ykwaly şüýne edýär. Şolaň aladasy şüýne edýär. Öz aladalar şüýne edýär, şolaň köpüsi. Elbetde içinde her hildi bar. Ýöne şolaň köpüsi öz aladalar şüýne edýär. Elbetde her seniň öz bolşlarak pikiri bar. Biziň käwat garaýşlarymyz, dünýä garaýşlarymyz gabadam gelen ok ýöne umuman alnanda şu zat bolmaly da. Şunat bolmaly da, şunat bolmasa düýä haýt diýmekligem bir medet diýe türkmen. Düýä haýt diýmekligem medet diýe. Emma köp adamlara galsa şol haýt diýdirmejegem bolup otyrlar. Ödem adamdan özleri diňe bir haramzada bir diktator rejimem däl. Ada traýatlarym o näme diýip otyrsyňyz aý? Näme bary işiňiz gutordymy? Näme bary işiňiz biziň ýurdumyz olaydylar, näme diýip otyrlar. Şu zatdan näme şüni dilýändigini ne düşünen ok. Ölerim kıyınçılık çekip görürler. Taşarlarda çağaları okap görürler. Okap gören şu yaşlan ölerim. Yani sodatları düşünmeyen atıyor. Neyem şimdi gidip görürler aydı. Sebep adamdan küpesinde şu duyu yok. Birin aladasını yetmek duygusu yok. Bir kıyınçılık çekeyem. Şoň edýän kıyınçylygyna, şoň edýän kıyınçylygyň öz yüreklerinin üstünden geçirip bilen oklar köp adamlar. Öz başlarından gelýänçe şol kesekiň bir aladasyny etmelidir diýip düşünen oklar. Edilse de başgaça görnüşde düşünýärler. Ýagny hökümete degmejek görnüşde etmeli. Ha hökümetem günäkär, ýöne şo taýy hökümetiň siýasatyna ara sokmalylar, şondan bir aýrylyşdyrylan görnüşde etmeli. Ýagny sen kynçylyk çekýän maýdalyna daşar ýurtda biziň ýaşlarymyz şunça hupatlar görüp görgüller bar, şu bir-bire hakykatdan hem kömek etjek bolýarlar. Yani şolar ýalda adam görýän türkmen ýaşlarynyň arasynda gruplar we Telegram gruplar bar. Şolada şo taýdaky maglumatlary da seredýän birek-birege ýardam edetler gelýär. Ýöne şol ýaşlaryň şo çağalaryň başyndan geçirýän kynçylyklaryň 99% näme üçin ýüze çykýan men analiýlap görýän. Hut biziň Türkmenistanymyzyň hökümetiniň siýasaty netijesinde ýüze çykýar şo görgüller. Şo görgüller ýurduň içinden aňsat enatalarından pul alıp bilen oklar, ýurdun içine hiç zat uğradı bilen oklar, ýurdun içine aňsat girip çykyp bilen oklar, bir girseler çykmaklar hallalla, baraslarym bilen oňdan görgüller. Türkmenistan ilçehanalarından, konsulluklarından hiç ile himayet ýok. Kıyınçılık çekip para aýsaňam ýüzüňe seredýänem ýok. Bar özüň gördüýlen ýaly jogap berilýär. Bolmasa şol ilçehanalar, şol konsulluklar halkyň alada şüni otyrlar daşary ýokda. Ödem siziň salgytlaryňyzdan, siziň enatalaryňyzdan salgytlaryndan eklenip aýlyk alyp otyrlar. Şo haramzadalar. Şolaň öz borjyny ýerine ýetirmeýänligi täýäpli birgiden kynçylyklar ýüze çykyp otyr. Ardyňyza seredilen ok, derdiňize seredilen ok, kanun boýunça siziň hatda pasportyňyzdan Türkmenistanyň öz kanuny boýunça siziň pasportyňyzdan şolar daşary ýurtlarda çalyşyp bermeli. Şona medyan oklar. Birgiden sizi şol birgiden kynçylyklary görüp ýene ýurda girer ýaly edýärler. Ýurda giren soňam aňsat o pasportdan alyp bolanok, o çykmaklygam hallalla ýene arfarap durlar. Birgiden şunýal kynçylyklar barda. Inne şu görgüller şo kynçylyklaryna Türkmenistanyň hökümetiniň şu diktator rejiminiň siýasaty bilen baglanşdyrmanrak gurrun etjek bolýarlar. Baglanşdyrmanrak öz başlaryndan çözjek bolýan edýärler. Şu hakda da bir gurrun edäýse, oha ne şu kynçylyklar biziň şu hupatlanmaz. Şu biziň haramzada hökümet işgärlerimiz hem döwletiň liderleriniň günäti bilen, şolaň edenetçiligi bilen, şolaň öz kanuny borçlaryny ýerine ýetirmeýänlikleri bilen baglanyşyp, şu sebäpli ýüze çykýardy bir gurrun edäýse bilen köpesiniň ýüregi ýarıljak. Köpesiniň ýüregi ýarıljak. Hatda şol Telegram toporlar, ýa başga sosial ulanlardaky toporlardan seni desene çykaryp goýberýärler. Ýani bloklaýarlar hem gorkup. Olmasa sen otayda öz pikirin aýdýar. Sen o toporun adminiň pikiri däl, sen pikirin. Sen aýtmaga da hakyň bar. Bir şo pikiri şo taýda aýtdy diýem, ol admin jogapkärçilige çekilmeliler. O şahsy pikir ol. Eger admin hawa men şunu gollaýan diýip aýratyn bir zat ýazsa, onda bolar ony günäkärläp biler rejim. Ýöne her kimiň pikirine ýol bermeli sosial ulgamlarda da. Emma türkmene gerek gelende şolam edilen, şoňa da ýol bermekden gorkup otyrlar. Pikir alşmakdan gorkup otyrlar şo Türkmenistan, şo hökümetiniň siýasaty bilen baglanşyp bolsa. Näme kaýjymy der iki adamlar çykyş edýär. Şonu ýaly ýanky moly maga ýaly şu Rolmurat Gurbanlyr diýip ýaly. Olaňam soň başyna hukmat düşýär wani. Ýene de şolaň başyna iňen şo kynçylyk özlerine dahilde durýan oklar. Oho, bu adamdan başyna iňen kynçylyk siziň aladaňyzy şüni iňe.
Ol etmese, bil etmese, ahir soňuş kimdir birleri şunu gowlap durmasa adamlar ýagdaý bar, şundan beter ýaramadylar. Şa, inte gödüňe get, siz gödüňe getirbilen şu ýokurda oturan haramzadalar näme ukuyup bildiňi. Bilen hyýanatynyň, bilen zanny ýamanlygynyň çägi ýok. Inte şolary käbir derejede saklaýanlar şol bir ýaly iki adam bilen ses çykarmagy saklaýar, pikir etmeň adamlar. Bir şu datlary gowlap daşarky duguramalara döwletleri, hökümetleri ýitirip duranmady üçin intihan bilen birada jygan bolsa jylawy şeýdip çekilýär. Şol iki adamlar bolmasa siziň günüňiz häzirki günüňiz dogulak bolsa şonu onu ýüze müňe köpeldeýin, şonu ýaly bolýar. Şoňa düşünmeseňiz onu hakyky dogulak gelýär, o gitjek ýeri ýok. Ýem hakyky dogulagyň siz garasyny oturýaňyz ýöne üçin günden gün şo dogulagyň ortarasyna düşýäňiz, şu zatlaryň bolmasa. Ýöňde de bir akyllaryň aýdyşy ýaly. Sen ýanmasaň, men ýanmasaň, ol ýanmasa, kim onda bu garanky jahany ýagtylsyn näde? Biri ýanmaly şo adamlar, biri ýanmaly, biri däl köpçülik bolup ýanmaly. Köpçülik bolup ýanylsa diýilýändan şol urda janyň ýakyp hereket edilse, ýagtylan ýa, şu tutuş dünýäň garankylygam ýagtylan ýa, köpçülik bolup edilse. Ýöne şol dünýäni hem çünki hem garankyrak gidip barýar. Şol urda janyny ýakýan adamlaryň akwaly urunny, şoň ýagty geljeginiň urunny janyny ýakýan adamlar tutuş dünýä derejesinde az. Türkmenistana gedip gelenine bari o 2-2. Şolongam gadryny siz bileňiz. Gadryny bileňiz. Ondan şular ýalyna başyna kynçylyk görkezýär. Adamlaň bolýan yine daşyndan tomaşa edip oturýarsyňyz gaýta yine de şu çapakçy diýilýän haramzadalar wa şu hökümetiň şu alyp barýan şu danny ýaman tiýatratyny hem gollap oturan haramzadalar wa şolar heşelle kakýaw yine gaýta köpüýüň şolaň tarapyndan. Başarsaňyz siz şolary ýadgarmalla, oho bilen günäsini ýa-da sen ýaladaň üçin şolar ýaly güne düşdi diýip. Bolmasa mollum magaň maşgalatynyň güni erwetde Türkiýede näme üçin şol tesini çykaryp başlady. Oho adamlara bir edilmeli, etilen ok. Berilmeli, pasport berilen ok. Öýlerin bar bir ýöne ana geçen ýylyň awgustynda şu ýan kaýdyşymy diýýäli. Ýöne barıp prezidenti şu haty geçiräň diýip konsulluga barýarlar o. Ýöne hat doşurmak üçin. Bulara da hücum edip bulary konsullugyň öz işgärleri, resmi işgärleri daşyndan hem hakyna tutulan adamlar bulary ýenjip o Atamrata partiýalar o illeşmede maňlany ýaryp goýberdiler. Serdar Mustakow diýip ödem şu konsullugyň resmi işgäri şonu etdi. Şu bolmaly atmasaň bu terrorçylyk däme näme adamlar. Sen ýöne arz etmäge barsaň sen maňlany ýaryp goýbermelim hökümet. Onuň sen şu hökümetem sen gollamaly. Onu sen islendik cinayet onu gollamagy taýin onu kim belse depäňden wara näme de otursa meýdana de otursa onu şey şükrede oturjakmy. Näme üçin hawa şo sedim ýol başyňyz, hawa şo sedim hökümet işgärini diýmek, şoňa tagdim etmeli. Şo maňlaýyň artada sen şoň tarapynda bolmaly. Onu el türkmençi da hatta türkmençiligiň nukdaýy nazarlaryndan alaňda da şo onu el türkmençilik bolýar. Türkmençilikde şo barda deken, man nirde görkedim onu. Şolar ýaly derejede öz halkyna adalatsızlyk edýän adamlary gollamaly diýilen türkmeniň prinsipi barmy? Türkmeniň prinsipi hem ýok. Dünýä jemgyýetçiliginiň hem prinsipi ýok. Türkmenistan öz kanunlaryna da şol hatda ýol berilmeli. Emma edilip otur. Ondan inni şu ýagdaýda düşünden inni rodum rahat ýaly adamdan otaň eller sowuşy gurýar. Ferediýä halk üçin edýär. Halk arkamızda değil, başımıza kıyınçılık düştü de bular heşelle kakacak bolan ýöne ýekece bir himayet etjek, bir feda etjek değil bular. Hawa gaýta bir haramzada çepekçi diýdi, çapakçy diýdi, şolaň tarapynda boljak adamlaryň köpüsi onda bir de näme gerek diýip başlaýar adam. Onuň ýanky çykyş edip başlaýar. Sebäbini mollum agan ýan kaýdyşym ýa uly Thomas Sauradylnyň ýanky dokumentini gutoror ýaletdiler, olaň ýok konsullugyň günä sebäpli. Konsullugyň günä sebäpli wizasynyň möhleti gutoror ýaletdiler. Pasportyny wagtynda bermän. Asoňa mol nelegal boldy. Ana ony Thomas'a deportasiýa etdiler. Ýani bilen hem ejete gitdi, ýangy mollum agan aýaly gitmeli boldy. Amerikadan tanırlar, olary zamunyal saklap oturlar, belli bir şert oýandyrlar, görünip dur mollum agan öňünde. Ýa-ha seňin ogluňam, aýalyňam indi biz çykaramdak, üstüne türmäde basar. O sen şey şular ýaly çykyş edersiň diýse näme etjek? Senin özüň ýerine goýup gör, islendik dinleýiji.
Şo mollum awan ýerine öňünde goýup gör. Şular ýaly haram hem şular ýaly karam iş alyp barýan hökümet sen ýeňip bilýän, şoň öňünde durup biljekmi sen? Nikabiriňizi aýtmagyň mümkin, onda öňünde durup bilmejek bolsaň näme üçin çykdyň diýip. Oho! Sen şol zatlary aýtmagy, şol zatlar tankit etmäge, şol zatlara pikirini aýtmagy ýurdun esasy kanuny ýol berýär. Sen o prezidenti öldürmeliň, howa? Ya elimize yara galyp şo taýp hüjüm etmelem diýen o, sen ýöne şolaň eden etdiligini ýadgarýan. Ay şunuňa bolanok, şunuňa bolanok diýen. Elbetde söýmelýär. Mollum aňa esasy ýalňyşlygy söýüş sözleri ulanyp başlady. Ona etdiren kim? Elbetde etdiren ip bolmaýar da mollum aňa öýde ýalňyşlygy wa hakykatdan hem. Olana soň şo ýannaky şo öýüne gelip ýaşap bir näçe aýlap ýaşan şo Parhat Genjiýew diýip biri wa öýdüni Yunus Begliýew diýip tanadyk gelipdir. Aw, ýa-na da farha adam alyp oýunjak ýaly ulanyp, üstüne de mollum aganam şoňa içerdiler. Few meseň bular düşünen oksat diýip. Na mollum agana şo barada aýdýan sözü bar, ýene bir zada şo taýda ünsüňizi çekçek bolýan. Şo mollum agana şo başda men aýtdym, şol adamyň, şo haramdady şo Yunus diýip özüni tanatdyrýan şol adam, şo agent. Sebäbi men aýtdym, sen öýüňde oturup özüň hem sen gözi getirdiň sen diýdim. Özü gözi getirdi. Sen oğluňy urdurmak üçin ýörüýde adam tutup, hüjüm etdirip, şo sen ýagdaýyny kynlaşdyrmak üçin şol adam her zat etdi. Näme üçin? Sebäbi saňa ýene de ondan beýlegim feýdurjak bol hökümete de, ol kontrolüň işgärlerine de feýdursaň sen Jenaýat kodeksiniň düzgünlerini bozýan, saňa bu näme ýap bolýar. Oňa maksady şol, o taýda oturup, Farhada da şo feýdurdy. Oynap başka ýol bilen bulara sen düşündirip bilmeýän feýg diýip öýde çykyş eden o. Inferin, öyle çıkış eden o. Diyöne, şo zatlaram meçe görýänim, şol aňarysynda da şol. Şoň üçin bir mollum aňyanky aýdyşym ýaly ýalňyşlyk nämede bir ullukan adam 58 ýaşlany adam öz çagat ýaly olar ýaly bir iki tany bir nämeň jik-jikiň ol allawyna düşmän we kellesini ulanmaly. Men edip oturan şol adam üçin geljekdi, onuň birden men boýnum onuň Jenaýat kodeksiniň bir nämesin maddasyny ýükläp bilmedilermi diýilen ýaly. Na şol arada eden çıkışını da ödüňiz inserim. Bu adamlar, şunuň gara niýetli adamlar, onu hemmeňiz bilýärsiňiz. Yunus Kliçkasy bilen Parhat Genjiýew diýene, sonra Parhat Durdiýew diýen iki sany yaramaz niýetli adamlar bizim aramyza gelip men kellemi bizim kellemizi manipuliýer etdiler meňe. Bular tolga sökmeli. Şunu ýaly etmesen bular düşünmeýär. Menne şu prezident aparatyny işledim. O ýerde hemmesi şunu ýaly bir-birine söýýärler. Diýip boşum bir ay 2 aýyň içinde meniň kellemi bu manipulýer edip men o bir ýaşly adam ondan soň söksem dogry gelmez diýsem ýo başga gepe düşünmeýärler diýip meni şu ırdy şu zada. Men adama sökýän adam däldim de. Şunu söktürdi. Şu arada men için abi näme bolan ýerler, pişman edýän ýerlerim bar da. O zaman bir nidaki bu tanımayan adamlarıma da şu atlarını verip bana şu adamlar şunu şu yere koydu deyip söktürdü. Çünkü yankı şu gara niyetli adamlar bize video çekin hükmeti yamallar video çekin deyip başladılar da. Ben ettim o bize degen adam olmasa zat etmese biz nedir bu oyunu merdan plan değildi de var şunu yal diye edeli zat deyip nemetti. Biz de etmedik. Ben onu yal arzan adam derdiydim. Men haçan napada etseler onda çeksek olar yöne. Men näme özüm insini rivayet etmeýän dedim. Hiç zamanam dedim. Son bu bizim bu gapymyzdan soň nanimat edip böyle şol nämelerden, şu yerden yerli milletlerden şunun ýaly kiracı diýerler tutup bizi urdurmak üçin, şunun ýaly öldürmek üçin näme bilemiz yok. Son maksady ne bilmedik. Näme üçin? Şu Şamiloğlum işe barýaka birinci gün bizim iş saatdan habarımız yok. Öýümizde oturup çöreğimizi ýyp ýören wagty şu bizi şunu ýaly urmaga, söktürmege adam nanimat edip şu Şamiloğlum işe barýaka şu velosipediň üstünde duran yerinde 3 saniyesi gelip dur diye oğlum duranı şol 3 şaraptan yumruklap olar ama hemmesi boksör olanlar ekendi. Men oğlum boksör yani 3 saniye boksör bir boksöre karşı da gözünüz biliyorsunuz. Böyle uryalar o da velosiped taşlar buruşacak olya bolmaýar, gaçýar soň. Olaram da ýol ýigitler gaçýar şu
Bu repde şu yüzü, ağzı yara götürüp yurdu. Men son o yerden göçmeli oldum. Bana ucu korkulu da, korkulu. Şu yerden çıksam bizi bıçaklayacak yağlı zat biz Paris'e verenden son. Son şu İstanbul'dan başka bir şehre hazır ki Balıkesir'e göçmeli olduk da. Ne görüşüňe diýelim oğlum maňa öýde boyun alyp otyr. Men de öýümde diýem, çöregimi ip oturan döwrün ne diýä, şol ýanky Yunus diýen haramzadany gödeňe tutýa. Ol hakykady ýankyjy ýaly Parhat Genjiýew 1984-nji ýylyň 10-njy maýynda doglan Lewapda. Şular ýaly bir haramzada indi son kuwatlar göde iýlenok diýerler. Awo Oňam suratyny görkezdik, dokument nemesinem bir kopýasyny görkezdik. Ina şu haramzada şu. Bellek koyun, tanak koyun. Näşi eger öňüňizden çykaýsa, hawa bermel jogabyny özüňiz bilýäňiz. Şolana molla maňa öýüne oturup şolatlary gurnaýa, dartyndygy artdyrjak bolup gaýta bara molla maňa ýagdaýynam kynlaşdyryp ham şol hökümete bolan, hem konsulluga bolan ýigrenjinem güýçlendirip, hawa şonu ýene de feýmoklugyna iterjek bolýar da şoň üçin gurnaýa bolady. Soň molla maňa onu düşünüpdir. Onu hem molla men öňem gepleşikdemiň birini aýtdym men. Şunýaly ýanky hakyna tutulan şu 2-3 tane bir Kürt diýilýär. Bu ilki bir şalarak gençik goýberýärler bunyň ogluny. Soňra ol gaçyp gelýär. Ondan olar ýene aşak düşdi. Bular hem aşak düşende şowat moly maňa ýanyna ýanky Yunus diýilýär bar eken. Onun moly maňa öýde bir ogly düşýärler, onu ýanky oglanlar aýdýar. Bize diýe tapşyryk. Biz şoň üçin ýa bize tapşyryk öýde adammy da diýär. Şoňa da bir ýer tapşyrypdyr diýär. Şunu urmaklygy siziň ogluňyzy, ýani Şamil urmaklygy. Şoň üçin İň bolmanda ogluňyz ýüzüne diýe ketçap şaltyn, ondan bir diýe video alyp diýe şu öýdümiň zakazçygyny ura dörtünde urduk diýip diýedim. Bizim urotymyz gelen ok diýe gönaý diýe haramzadalar öldürem. Hakyny tutmada bolsa. Ondan buň ýüzüne ketçap şalyp da edip buň videosyny alýarlar. Soň ýanky ara durur ura diýerler. Ondan ýokary çykdyk bolýan diýe. Ýanky diýe şu Yunus diýilýän nima olma hangi öýde diýär da şonu. Geçen ýylyň dekabryna maňa gurrun berdi. Bir giden beýle aktivistlere de gurrun berdi. Soň diýe beýle kotoga geçdi de diýe birine jaň etdi diýe. Yunus diýe. Ýa-ni bilenem, ýene men oglumyň eline jaň gelýär diýe. Ýanky hüjüm edenlerden, hüjüm gurnamallardan, şol hakyna tutulanlardan. Sen ýene aşak düşmeli, indi biz seni urmasak bolanok. Näme üçin? Bilem zok diýär, sen ýanyňda biri bar, şol görüpdir bilen ketçap şalanmady diýär, sen ýüzüňe ol diýär nägile bolupdyr diýär, ýagny seni urmaly ekenik bolýan ketçap şalanmadan görüpdir. Bilem zok kimdigini şu kakaň ýanyna kakaň intimi bire bar diýipdir ýa. Menem eşdip durýar molmagan öýdi. Men ogluma jaň edýär, hesinden men hesini eşdip durýar. Bunam diýär ýanymda şo Yunus hem eşdip durýar. Eşdip diýär ýüze duwak boldy diýär. Olar aýtmalar la da diýerler da. Zakaşyk hakyky zakaşyk sizin ýanyňyzda eken bilen ketçap şalanmadan görüpdir diýip. Soňra bular polisiýa jaň edýärler. Ona polisiýa gelen soň bular gaçyp gidýär, ýa-ni aşakda garaşyp durýar. Indi molmaga soň biradar wagt geçenden kellerini aýlap, ondan düşünýär. Men ýa başda diýär bir hilpik näme bir hemen aňlady ýa karay diýip. Ony şaýat bolýar. Kim ol şaýat ol ketçap şalanmady. Ony edip kim olup o tak jaň edipdir de olara habar edipdir. Siz ketçap şalypsyňyz. Ýok gelip urmaly, ýençmeli. Soň kelleme geldi. He bu haramdadan üýedi. Bir ara durar birini tapypdyr, şoňa pul telep, şunu adamdan bağ bolsa urdur şolagulany diýip wagtynan beri ýa haçan işe gidýän wagtyna çenli Şamiliň diýär olaň öýlerini ýaşap dur. Çykýan wagtyna çenli. Olaryň garawullap durýar haçan şoň işden çykýan wagtyna gawatlap. İş üçin çykýar, işden näle öýünden işe tarap gidip barýar, bunu tutup urýarlar ilki başda. Soň ýene has beter urjak bolýar. Ondan şoňa göz ýetiren soň moly maňa göýdi bir giden aktivistlere jaň edip maňa da jaň edip şonu gurrun berdine şunu ýaly öýümde çöregimi ýep şular ýaly iş edip otyr haramzada da diýip indi mene gorkýan bundan diýip bara. Bu nähil adam ka kim üçin näme üçin diýär ka diýip. Ondan menem şonu aýtdydım, halkyň goňuna çykdy. Aýdyna Farha adam oýnap oturan şol ýanyna Farha adamyň agam diýip otyr hakykatynda agasam dälekin hiç garnaşlygam ýok. Ona biz desine de göz ýetirdik. Aýtdydım onu gaýta aýtman näme diýär? Ahir soň ýene Farhadyň ýanyna baryp otyr molma. Soň maňa hüjüm edip otyr. Oňam näme üçin hüjüm etdi? Şol Telegram kanalda bir dawam diýip çykdy.
Ay sen gün watarın kemçiliklerini aýdyp oturýarsyň, sen Orsiýadan propagandasyny alyp barýan zat diýip, ol Nuran aýtdagy maňa hüjüm etdi. Ol Serdar Hojenepes diýilen men dinime ýetdi, men ejeme ýetdiler. Şo taýda muallymam şolaň tarapyny tutýar. Soňam bu niňe bolanok diýip çykyş edýänem bolyn üýşüp baryp Farhadyň ýanyna baryp üýşüp maňa hüjüm edýärler. Men ama soň ahyr muallymyň ýüzüne bastym şonu. Sen diýdim öýdüň diýdim. Farhadyň arkasyndan, Yunusyň arkasyndan ine Yunus hökümeti işleýär, Yunus şey diýip ber. Diýip diýdim hemmekşiň ýanyna gurrun edýän. Soňam baryp ýene şolaň ýanyna oturýarsyň. Ýene maňa ýürýän. Meňem günäm näme? Men günäm öz pikirimi aýtdym. Şu gün watardaky eden etdirikler, käbir zatlar bardy. Men seniň duşmanyňyz boldum. Ay soňadan hasam gok ulaturondur ýadyňyza düşdi. Şu ýylyň 2023-nji ýylyň ýanwarynda bolan waka. Ol hakykatynda ýanky edilen hüjüm geçen ýylyň 22-nji ýylyň oktýabrynda boldy. Ola ýam oğluna viza berilenden soň oğlunyň pasporty gaýtarylyp berilenden soň bolan zat. O taýda ýam konsullyk onuň konsullygyny oňa etmegine hiç derurluk ýok. Konsullyk ýam oğluna pasportyna muradypdyr, gaýtaryp beripdir. Hemme zat ýam düzü. Konsullykla mesele çödülýär. Ýöne şo konsullyk bilen hemem hökümet bilen muallym arasyndaky dawaň dowam etdirilmegine isleg bildirýän şo Yunus edipdir da onu bilýär. Indi men şo zatları düşündirip aýdamdan soň gepleşikde bil ýene de şo Farhadyň ýanyna baryp Farhadym onu çagyrýar. Senem şey diýdiňmi? Biziň arkamyzdan eýle. Yo men diýem mok diýip çykyş edenler. Ýadyňda düşýär. Men beýle diýip diýmedim. Men başgarak diýip diýdim. Ýagny men mesutnama ýok diýdim. Men tek doly uwerin dälidim zat diýe. Innem bolsa öýden öz dili bilen aýdyp otyr. Öz dili bilen aýdyp otyr. Şol gurnody. Şo sebäple men göçmäge mejbur boldum zat diýip öz dili bilen aýdyp otyr. Ana men halamadyk zadym ana muallym bagan şu öz içimizdäki şol prinsipiallyga gerek gelenini şey diýip agyp dönüp durmagy boldy. Indi şu kunemine ötünç soraýa, ha kim öýküleden bolsam, ötünç soraýan diýä ýöne men adymy tutarok şo wagty sebäbi şoň ideýany bilen şol eden çykyşymdan soň. Şo zatlar aýdamdan soň men gowurda ýatan ejeme çenli ýetip muallym maňa bir giden galasa goý gurupdy da WhatsApp'yň üstüne. Aý sen gejeňi näme deýin, näme deýin. Men günäm näme sen aýdan dadyň aýtdym diýdim. Sen näme üçin diýdim şo dadynny diýdim. Olaň ýüzüne aýdy bilmem gaýta ýene şolaň ýanyna baryp şolaň toporuna oturýarsyň diýdim. Sen düşünsen diýdim men şu saňa kömek etjek bolýan diýdim. Sebäbi sen başyňa şol iki tane haramdady o Farhadyň goşulyp oturýar o zatdan için. Şolar diýdim şunýal gün salyp oturýar bolýan. Indi gaýta sag bolsan aýtmaly. Men diýdim sen aýdyp bilmäni ýören dadyň men aýtdym aýta diýdim. Senim aýta diýdim ha goşun ýalat bolly şolardan äge bolan şolardan häzir bolan şolar ýaly howply adamlar biziň içimizde gezip görlerim şolar ýaly adamlar hakyna tutup şey diýip görler. Diýip gaýta diýdim bolan sırtyny poguny açmagyň ýerine gaýta ýene olaň ýanyna baryp ýok onu men diýmedim diýip özüm aktivistlerim bilip otur. Sen diýen dadyň. Sen diýdiň. Innem häzirim boynuňa alyp otur. Ana men iňe sady gynandyran zat şol, ondan ötünç soraňda da şol maňa ýankatan öz atan hökümetiniň üçin men gurda ýatan ejeme ýeteniň üçin hem aýratyn durup geçmän, ana hökümetiň işgärleriniň adyna tutýan. O taýda ýa-ni diňe bir ANFTP-niň adyny tutýan, şoň ýokdy ötünç sorap eden şol çykyşynam, şol öýlegem diňle. Maňa şu ýanky ikisi sökdirdi. Ama ine şu gelip al diýdi, ine şu adamlarla men gowulçylyk etjek adamlardan men çykyp bolar. Şunu al diýdim, şoň üçin näme soraýan var. Men hemmesinden ötünç soraýan. Eger gönlüňize degen bolsam, men puşman edýän, hakyky puşman edýän, ötünç soraýan sizden. Eger näme bolsa bagyşlaň meni. Ama bizem bu ýolda dogry köp azaplar gördük. Hususan hem şu Annaýew diýdim, ýa-ni ýatlap geçdim. Ana men şu adamları tanamayan, hakyky tanamayan, kim olup işleýär bilmeýän şu adamları, hakykatdan barmayan bilen yok. Ýöne işlesin, işlemesin. Eger şu adamlar bar bolsa, men şu adamların özünden, maşgalasından, çağa çugasından ötünç sorayan. Men utanýan, hakyky utanýan size söýgenim üçin, çağalarınızdan hemmesinden puşman edýän, tövbe etýän men size söýgenim üçin. Kim bolsaňyz meni geçirin. Meni bagyşlaň. Men bilmedim. Siz kim egen? Siz men tanamayanam. Siz men azar bereňiz bolam. Deýmen ýerde dogry men şunu ýaly işler etdim. Şoň üçin meniň günäm ötüň bagyşlaň meni.
Ama oğlum ağa bu taýda Naif diýip biriniň adyny tutýandyr. Ol hakykatdanam şo döwürde mehmeň başlygy bolup işlän, ýani Milli Howpsuzlyk ministri bolup işlän Gurban Murat Naif diýip biri. Ol 2020-nji ýylyň fevralyndan şu 23-nji ýylyň fevralyna çenli oturdy. Soň ýerine başga bir geçdi Atagar Raif diýip. Ýani şo döwürde şoňa tewdirdi da tewdirdi diýýär tew ýa. Soň kimdigini bilmedim diýe. Ha sen Milli Howpsuzlyk ministriniň kimdigini bilmän onu few näme sen bilmeli onu. Onun o taýda häzirki bölekde diňe şol Naif'in adyny agdaýandyr. Ýöne hakykatdan o taýda Çarmurat Amanowyň adyny agdak geçdi. Ona adyny tutýar çykysynda. Olam howpsuzlyk goýunça şo döwlet diňe işleýän bir geňeş bar, şoň sekretary ýöne vice-premier Çarmurat Aman. Oňam ejeline bajylaryna ýetdi da. O taýda kanun bolmaklyk we hakykatdan bilen ejetine bajyna ýetmeliler. Bilen kanun taýdan kanunun nukta nazaryndan bilen eden etdiligini aýtmaly. Nähili Jinayet kodeksiniň haýsy düzgünlerini bolýar, konstitusiýaň haýsy maddalarynyň düzgünlerini bolýar. Ödem şo ýokarky arkadadan başlamaly, şo haramzadadan. Näme üçin diýen haramzada sözüni arkadan özü boldy. Öde ministerlerine haramzada diýip ýüzlenýän ýeri bar, ol internetde durgun tesleri. Men şoň üçin diňe şo sözü bolýandyr haramzada. Näme üçin? Şoň özi şo sözü ulanmaga özi ýol berdi, şoň nusga görkezdi. Şo sözü ulanmakda nusga görkezdi. Menem ünferýän bolsaňyz şo sözü ulanýandyr, özi bardy. Sebäbi ony şol arkadagymyzyň özi ulanyp gelýär. Ulanan ýerleri bar. Ol internetde de dur o sesleri. Şoň üçin şonu ulanýar. Başga meselede men şulun günäsini ne dogrusu bu dedi bilecek. Ýöne şular gelip oturup bilýärmi? Ine men şapakçylara ýüzlenýän. Siz aýdýaňyz, hawa. Siz aýdýaňyz hani gelle erkek bolla ýurdun içine gelip çykyş etdi. Ay nämetde, näme üçin ýurdun daşyndan watanymyza şyltak atýan eýle. Birinjiden ýene gaýtalaýan. Inni 100-nji gedekmi, 1000-nji gedekmi? Watan diýilýän zat häzirki haramzada hökümet däl. Häzirki sen arkadagyňam däl, arkadagy serdaryňam däl. Watan diýilýän zat sen ene topragyň. Oňa ýol başlyk edýän adamlar şu gün gelýär, ertir gidýär, o sen watanyň däl. Ol sen hyzmatçyň, şo gelýän adamlar aşta Türkmenistan konstitusiýasyndaky şolaň borçlaryny oku, halka hyzmat etmek. Halka ılgap emedekläp hyzmat etmek. Halkyň göwünü tapmak, halkyň ýagdaýyny, hal ýagdaýyny gowlandyrmak. Şolaň ana şol welipedi. Başga da olaň borjy ýok. Halky ermeklige, ýa men öz pikir maýdanym üçin meni ýerlemaklygy olaň haky ýok. Olaň işinde kemçilikler men tankyd etsem, şoň üçin menden aralmaga haky ýok. Oň jinayet kodeksem gadagan edýär. Şonu etse şoň adamyň öz günäkär. Ýöne bu haramzadalar näme diýär? Bu haramzadalar we jinayet toparlarynyň düzgünlerinden bolup otyr. Kanuna beýlede dursun. Halkara normalara beýlede dursun. Indi jinayetçilik toparlary we gangsterler, mafiyalar zatlar. Şolaň arasynda da düzgün bar adamlar. Wary zakony diýip bir zatlar, kanunnaky ugurlar diýip. Şolaram näme üçin kanunnaky ugurlar diýilýär? Şolaňam öz kanunlary bar. Şular hatda şolaň derejesinde de hereket edýär. Näme üçin? Sen şu kanunnak uğurlara sen häzir aýtsaň da, sen gopnik diýsen, ýani sen pete düşün. Ýani sen gutoran diýsen. Şol adam özüniň gutormadykdygyny suwd etmeli. Beýle adamam şu bildiren aýplamasy üçin eger sen şol adama ýa ýersiz günä bildirip şoňa sen gutoran diýäsen, ondan sana çäre bolýar, şo tutuş topar bol. Ya da şolaň içinde toparyň içinde bir gutoran bir haramzada bar bolsa moral taýdan. Hem şo öz toparyň içindäki kanuny eýermeýän, şoň düzgünlerini bozup beren biri bar bolsa, sen hem şoň günäsini boýnuna goýdunmy, sen şonu suwd etmeli. Ol adam erkeklerçe sen çağırmaly, ýüzleşmeli. Şonda kimin günädiligi, kimin günäsizligi şo taýda ýüze çykarylmaly. Şonda kim günäkär bolsa, ondan şol ýanky bar zakony diýilen ýa-da gangsterler topary şol adama jeda berýärler. Öz kanunlar boýunça. Bularda häzir koturan haramzada çinonikli biziň ýanky döwlet emellerlerinde, ýokardaky döwlet ýol başçylaryna esasanam haram togumda, hatda şu derejede de prinsip ýok. Şol Wordakonlar diýilýändiň derejesinde de iňir gutoran şypana haramzadalar bar. Şolaň derejesinde de bularda prinsip ýok. Näme üçin? Meni näme misal üçin aýdaly? Men ýa-da beýleki birden aktivistler şulara aýdyp otyr. Siz günäkär, siz kanuny bozýaňyz.
Siz 70'li adamlar diýär, şolara gelli bilýän, bize gelli bilýärler, hani men günäm suud etip bilýärlermi? Diýip bilýärlerler. Diýmek şolar gutorunlar da ýok. Şu cinayetçilik toporlarynyň içindäki iň bir gutoranyp äserilmeýän adamam han sen suud edey, söýdüň ýygynydyr. Ti atwiçaýşla свои слова diýilýänler orta. Sen öz sözüňe jogap berýärmi, ne ýerine durmaly bolsaň diýilen prinsip bar şolaryň içinde. Şular diýip bilýärmi? Ine biz aýdyp otyryn, men şolar aýdyp otyryn. Ine Gurbanly Berdimuhammedow göni açyk bilýän otyryn. Ine täze bosagasynda. Sen jinayetçi. Men şonu suud edebiljek. Sen meni çağırıp biljekmi? Sen meni açyk diskussiýa çağırıp biljekmi? Sen işli bolsaň, bolýa aýdaly sen işli. Sen öz adyňdan wekil belläp, haýsydyr bir vice-premieriň ýa ministriň bilen men oturup şu mesele barada diskussiýa gurnamagyma ýol berip berjekmi? Adamlar soraň, çepekçiler, çapakçylar, ne tarapdarlar. Men size daýdýan, şoňa ýüzlenim, hökümet işgärlerini ýüzlenim. Ya goý konsullugyň, ilçihanaň bir işgärini wekil edip bellesinler, biz bilen bir açyk bir platformada, bir sosial ulgamlarda oturdup biz bilen ýüzleşdirsinler. Ine men özüme jogap berýän. Şol Gurbanly Berdimuhammedowyň jinayetçiligini men size kanunyň esasyna suud edip berjek. Şol oturan haramzadan şo taýda bir kanun oturanlygyny men size suud edip berjek. Men şonu suud edip bilmesem, ine men şeýle elime narusnik giydirip, meni gannal giydirip ýakdy berim. Ine men şoňa kaýyl. Men şoňa kaýyl. Eger men şoňa ýüzüne basyp suud etsem şoň jinayetçiligini, şoňa beline gannal giydirmeli. Ya men elime gannal giydirmeli, men şoňa rady. Men gün Türkmenistana baraýyn, şonu suud edip bilmesem. Ýöne online platformada geçirmeli şunu. Näme üçin men sebäp Türkmenistanyň içine barsam, ol haramzadan karam oyun oynajagyny bilýän. Siz aýdýan Türkmenistanyň içine geldiýär. Bolýa men barsam. Alagatdan men hem häzir maksat Baýmuradow ýygnaşlar ýaly, Mälew ýygnaşlar ýaly. Farhadi ýa-da Rowşan Gylyjyw ýygnaşlar ýaly. Men hem äkidi ýygnap gümgüdene giderseler. Siz onuň arkamda durup şol haramzadany gassap, hani şon näme üçin bunu ýok etdiň? Sen tek oturaşda gurleşmeli, sen ýüzleşmeli. Allahym Rahim Rahim ýüzleşmäge geldi sen bilen. Şoňa ilki açyk gün efirde, telewizionyada, bir ýerde ýa internetde. Gün efirde oturup sen bilen çykyş etmegine ýol ber diýip biljekmisin? Çapakçylar, haramzadalar. Edip bilmeýäňiz. Ondan men näme üçin onu ýurduň içine baraýyn? Olar ýaly haram hem karam oyun oýnaýan haramzada. Oň elinde polisiýa bar, giden müňlerçe polisiýa güýji bar, mehemeşnikleri bar. Oň elinde giden 10 müňlerçe, 100 müňlerçe terhetçiler, eskerlerden durýan armiýasy bar. Olar maňa garaşy, ol maňa garaşy şodatlar ulanýar. O karam oyun bolanok, men elimde hiç zat ýok. Men elimde bir polisiýa da ýok. Men ýanymda, men arkamda durjak bir eskerem ýok. Men ne edip o haramzada garşy duran ýurduň içine barsam, olam haram oyun oýnap meni şeýdip äketse. Arkamda da halk duran, arkamda sizem duran ýok. Ondan ne ýüdüňiz bilen ýurduň içine geldiýäňiz? Beýdi gorap bilmejek bolan şolar ýaly haram oyun, şolar ýaly karam oyun oýnaýan. Iň bir gutoran, gopnikden beter pissäki adamyň şu edýän hereketine siz jogap berip bilmeýän bolsaňyz, şondan meni gorap bilmejek bolsaňyz, näme üçin ýurduň içine geldiýäňiz? Ýurduň içine gelip pida bolýaňyzmy? Ana ýurduň içine äkidilem da bilen ana gahrymanyň. Hani maksat Baýmuradow ýok etdiler bar. Hani gözletýäňizmi? Hani ýerde diýip şonu soratýaňyzmy? Şu äkitme haky barmy, ýok etme haky barmy? On günäsi näme? Günäsini aýtdylarmy aýdanoklar? Nälik Allahym Raduw ýok etdiler, günäsini aýtdylarmy aýdanoklar? Hatta Farhadyň hem günäsini aýtdylarmy halkyň önüne çykyp aýdanoklar? Ýa Rowşan Gylyjyň günäsini aýtdylarmy aýdanoklar? Näme üçin gümgüdene gidirdiler? Näme üçin siz şolary näme üçin hani tak çykaryň? Açyk suud ediň, bilen barjak diýip bilen. Şoň üçin aýdýan, şolar olar ýaly kanun bolmaýan bolsa, jinayetçi däl bolsa, gutoran adamdan hem gutorany bolmadyk bolsa, gelsin çyksynlar ýa-da öz wekillerini bellesinler, açyk platforma. Men şolary suud edeýin. Gurbanly Berdimuhammedowyň eden jinayetçiligi nämeden ibaret? Başda Niýazow ölenli. Niýazowyň ýerine wagtlança kim gelmeli? Parlamentiň spikeri, parlamentiň ýol başçysy, ýani meclisiň ýol başçysy gelmeli. Ona bir getirmediler, ona bir tuttular. Desine ýok etdiler. Bolýa, şol adam jinayet etdi diýip elan etdilermi desine? Niýazow ölenmadilar. Onu ýygnan soňlar oň ýerine oň orunwasary gelmeli. Oň orunwasary bu, meclisiň başlygynyň orunwasary diýip ýene bir adam bar. Ýene bir kär bar.
Şonu getirmediler. Getirmeliler. Onam getirmediler. Şu haram buluyunu getirdiler. Ona 12 tane vice premierin biri. Konstitusiya boyunca, kanun boyunca prezidentin wezipesini wagtlaýyn yerine ýetirmäge vice premierin haky ýok. Hiç yerde şo wagt ýokdy konstitusiya boyunca. Şonu getirip koydular. Ana bir kanun eden cinayetçiligi. Soň wagtlaýyn prezidentin wezipesini wagtlaýyn yerine ýetirýän adam soň prezidentlik saýlawlarynda gatnaşmak haky ýok. Ol ýene wagtlaýyn wezipesini yerine ýetirmeli, soň çekilip gitmeli. Başka adamlar prezidentlik saýlawlaryna dalaş etmeli. Başka adamlar. Onun haky ýok kanun boyunca. O näme etdi? Wagtlaýyn prezidentin wezipesini yerine ýetirdi. Hemme rıçaglary eline aldy. Soňra özüni kandidat diýip elan etdi de elbetde sen eýem elinde hemme adamlar. O saýlaw nemelerem komissiýasynyň ýol başçylarym hemmeler. Sen hem sesleri galplaşdyryp bilýän. Ödem näme etdi? Özüni iň birinji nowbatda reklam etdirdi. Hemme telewizionyada hatda hemme ýerde diňe şoňa ady gitdi. Hiç ele bäsleşip o goýulan dikmelen kän neme hem görkezmedi. Sudurum görkezmedi. Aňolsa aslynda saýlawlara gatnaşmak haky ýok. Ana ikinji kanun bozma jinayetçilik, häkimiýeti batyp alma uğruna eden hereketi ikinji nemäni bozdy. İkinji gelek düzgün bozdy. Ödem döwlet derejesinde, döwlet häkimiýetini batyp almak derejesinde. Üçüncü jinayetçilik ýa ýakyn boldy. 21-nji ýylyň başynda iki palataly meclis parlament döredýäsi boldy. 20-nji ýylyň ahyrynda konstitusiýany ütletdiler. Ol diňe meclis wady, ýani bir palatadan ibaretdi parlament, Türkmen parlamenti ýadyňyzda boldy. Soň bu näme etdi? Berdimuhammedow, ýani Gurbanuly, Haramoly. Gelin diýenler iki palatadan ibaret, iki öýden ibaret edelim diýen bolup. Hawa ýok, ýani milli geňeşdi we adyny ütletdiler tutuş parlamentin. Ýokarky palatasynda halk maslahaty diýelim, aşaky palatasynda meclis diýen ad bilen garsyn ýen boldy. Soň ýanwaryň birinde da kanun güýje girdi. Onu iki palata döredildi. İdýany bilenim mart aýynda saýlaw geçirildi. 21-nji ýylyň ýadyňyzdamy? Prezident bolup oturýarka özüni şol täze döredilen ýani milli geňeşe parlamenti deputat saýlatdyr. Haky ýok kanun boýunça prezidentin deputat saýlanmaga haky ýok. Üstesine näme etdi? Şol täze döredilen ýokarky palata diýilen we halk maslahaty diýilen şoňy özüni başlyk saýlatdyr ýani. Oňa da haky ýok. Oňa da haky ýok. Soňam ogluny prezidentlige getirýär. Prezident bolup oturýarka ilkä özüne şolar ýaly gowra üçin, ýani hem üçin şu halk maslahaty diýilen ýokary organa başlyk bolsa eline ýene de häkimlik galýa, taklak galýa. Ätiýaşdan edýär şu ogluny da onanok. Badan oglum gelýände de şo neme dämesin diýip. Maňa bir zat dämesin. Soňam näme etdi? Şol ýanky halk maslahaty diýilen zady iň ýokary organy öwürdi. Aradan 2 ýyl geçenden soň 2023-nji ýylyň başynda ýene täzeden kanuny ütletdiler. Näme etdiler? Ýene de odalyk parlament, bir öýli parlament boldy, ýani meclis diýilen ada gaýdyp geldi. Milli geňeş diýen at ýatyrly. Halk maslahaty diýilen bölegem näme edildi? Uly hemme zadyň üstünden gödäwçilik edýän bir ýokary organ öwürli. Parlamentiň üstünden gödäwçilik edýän, prezidentiň üstünden gödäwçilik edýän organ öwürli de şoňa başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow boldy. Şu zatlarym kanuny bozmakluk. Ola ýem prezident bolup oturýar, şo taýip gelýär. Men şu zatlary men suud etjek, kanunyň esasynda suud etjek. Açyk platformada gelip bilýär, gelip bilmeýär. Şoň esasynda men suud edemden soň şo näme etmeli? Şoň eline gannal geýdirilip türme dykylmaly şolady. Türme dykylmaly. Şoň üçin gelip bilenok. Şoň üçin iň bolmany ýöne ýaş oglan ine-de bir ýöne student oglan. Talib oglan, Melik Guly, Allah Murat bilenim ýüzde oturup bilenoklara. Olar ýaly erkek bolsalar, näme etmeli bular? Sen pretendiýan barmy sen? Bize bir bildirer ýaly bir aýplamaň barmy? Nämeden nägile sen diýmeli? Yigit, oglan sen nämeden nägile? Oturtmaly, dinlemeli. Soň bildirýän aýplamalarna sen jogabyň barmy? Jogap berip biljekmi? Şo Melik'iň bildirjek aýplamalaryna jogap berip biljekmi? Ýok, bular şol ýumruk ýaly oglandan gorkýarlar. Gepletmekden. Näme etmeli? Gurumjurym etmeli. Ödem akademide de şu ýygyna akademide aýlygan görnüşinde ogurlak gaçmaly, şoň işläp beren ýerinden. Beýle adamdan geljekde kimdir biri şon ýaly şu edenetlikleri tankytlajak bolsa da geljekde gözleri gorkup jim lal bolar ýaly. Ýurdun içine erten taňlar iň bolma şoň suuduny bir açyk guruna ýalarmy? Häzir hem nirdeligi belli däl. Indi kakasam ne telefonam alan onu gorkup durlar o görgülýüne.
Diýmek şol ogluny getirmeýändirler. Ogluny getiren bolsa görkezerdiler. Höwet edip görkezerdiler. Görkezip bilen oglan diýmek şonu getirmeýändirler. Ana maksat Baýmyradowy öýüne getirdilermi? Ýok, görkezerdiler getiren bolsa. Şol oglan öýdem çykardy bize. Diýmek şo çykyp bilen okmy? Diýmek şonu taklap atýarlar bir ýere. Näme şolaň suwduny açyk geçiren oklar? Iň bolmanda şoň suwduny açyk geçirsinler, bildirilýän aýplamanam göni onlaýny görkezsinler. Olar ýaly öýlerini konstitusiýada demokratik döwlet diýip atlandyrýan bolsalar, şolam hakykatdan hem Türkmenistanda demokratiýanyň iň bolmanda bir häheljejik alamaty bar bolsa, açyk geçirsinler suwdy. Şo taýyp dogan garyndaşlaram barsyň ellerine de telefon alyp, kamera alyp şolatlaram düşürsinler, video düşürsinler de göni onlaýny görkezsinler şolaram. Şoňa mümkinçilikler etsinler. Şolara da geplemäge ýol bersinler. Maksada da, Farhada da, Röwşene de, Mälige de geplemäge ýol bersinler. Özüni goramaga ýol bersinler. Şonu görersiňiz. Şonu görersiňiz. Kim ýa kim tutulýar? Yumruk ýaly olanlar şo taýda utýaşat şolary. Şo teň tutuş rejimiň utýa. Yumruk ýaly olandan gorkýarlar. Tutuş döwlet diýilýän zadyň. Näme üçin diýip düýbi çüýrük bu. Düýbi çüýrük täheli çekdirsen çagşak gitjek zat bol. Şonu haklajak bolup bilen edýänine bar panikaty bar aladalar şondan bar. Şular ýaly çüýrük binýada da döwlet diýip bolarmyň. Şular ýaly çüýrük binýat bilen döwlet gurup bolýarmy? Bideme şoňalada ne diýär? Şoň düýbiniň fundamentini berip gurjak bolsaň, halk üçin, döwlet üçin bir adajyk janyny ýakýan alada edýän adamlar gelmeli. Bular ýaly bar alada diňe kiýdeti bolan haramzada bir haram tohum gelmeli. Ýaly ýöne bir maşgala gelmeli. Şoňa da men janymyň ýanýanda. Film keseden çapak çalıp oturuyor. Onun şu haramzada, şu haram rejim, haram oynayıp, karam oynayıp, yani kıyalı görgülü, moğulmayalı adamlar, atın bakış görkü diye, o görgüllere onun başkaça görülemeli oluyor. Onu intizem çapak çalıp, aynı bulan nemeden değerli, yolundan değerli, durabilmedi, başarmadı, nem etmedi. Nem için başarmadı? Siz arkasında durdunuz mu? Başarıyalı siz arkasında durdunuz. Yani men yurdun içine barsam, ben yan kaycışım yani. Bana bir zat edecek bolsalar, men arkamda durabilecek var. Bir adam mam yurdun içinde yok. Bir adam çıkabilecek yok. O daşından raýjaşlyk bildirýänler bar, meni gollaýanlaram bar. Ýöne iş gaza gelse, arkamda durup öz janlaryny tewekkelçilik atatyp, şo talyp, şo taýda çykyş etjek adam yok. Men onu görüp otyrym. Şoň üçin näil ýol galýar? Siziň soramaňyz mümkin, onda näil ýol bar diýmeňiz mümkin da, näme etmeli? Her kim öz başardygyndan ine maglumat barmy? Aýdaly bir ýerini ne aketdiler ýygyna. Kanun üstünden ätler. Ýitirmetdiler, zat etdiler. Şo arada birege maglumat ýaýradyň. Sosial ulgamlarda ol bir haýtadyr bagyşlanmalar, ganjygyň bar, bir iki tane ganjygyň öz arasynda gıýbatyny ýa söwüşini ýaýratmaňda öz akwalyňda degişli zatlar ýaýradyň. Şol iki tane bir haramzadaň bir edýän gıýbaty ýa-da dawasy siziň akwalyňda näme täsir edýär? Siziň meseleňiz şolýärmi şol? Ýok. Ýöne hem şunlar şolar ýaly bir ýeňle zatlar, gerekli zatlar, bir hapa zatlar köp beýre. Ýöne siziň öz akwalyňda degişli zatlar, ine şolar ýaly öz janlaryny ortaga goýup hereket edýän adamdan başyna şolar ýaly kynçylyk gelýär. Şonu iň bolmanda birek bilen paýlaşyp, şol oglaryň günähine ýamay, bu näme üçin beýdipdirler aýdyp, şunu etmäge haklary barmy diýilen zady bar, şo düşünmeýän adamlara da bir-birine düşündiräýin. Siz jenaýat ediňiz, okşala desen ýaýradanyň bilen. Siz bolundadı bollu diýäňizde şular ýaly bir oğlan çykyş edýär, onu şey diýip akdaýypdyr. Ona sonra o ýadaýmaly şuňa haklary barmy? Näil kanun mesasyny ne diýerler? Diýip. Näme üçin bunlardan bir yumruk ýaly olandan beýip gorkupdyrlar? Şon ýaly derejede iň bolmanda bir pikirlendirip bolýandyr. Şon ýaly maglumat alyşyp bolýandyr. Ana siziň golluňyz iň bolmanda şo derejede ýüze çykmady. Şolam bolmasa, ýani ben edýän çykyşlan bunyň aşagyny öýüp pikiriňi aýyp ýazmakdan, anonim ýazmakdan gorkýan. Anonim açyp bolýar account. Şo taýda da pikiriňi aýdyň, şu ýurdun içinde bolýan zatlar barda maglumat beriň bize. Ýazgaryň şo taýda görýän zadyňy. Erbet zatlar. Gowzat bola golla, ögün oňa biziň garşylygymyz ýok. Ýöne näçe dymdygymyz ýagdaý gowlandyra itmäň şonça da yaramazlaşmak bilen bolýar. Ýa-ni kaýjym diýýär bir hyýanat ýüze çykdymy, şonu desini öňüne almasaň, onuň köpelmek bilen bolýar.
Yurtda häzir şu ýagdaý döredi da. Haýsy tarapyndan alsaň? Haýsy tarapyndan alsaň? Ani nem o kakasy olar 70 tane 70 kitap ýazyp 10 ýaşylyň içinde dünýä rekordunu goýupdyr, kakasy ýazjy bolupdyr. Odal bir makala ýazmadyk, bir haramzada gelip ýazjy bolup. Innem ogluýna ýazjy bolup başlapmyşyn. O ömürlerine bir makala ýazyp görmedik, haramzadalar innem kitap ýazan boluşyp, bolmajy boluşyp. Özüňizden görüp oturýardyň şu zatlar, oýun, spektakl. Şonuň bir makala ýazmaga beýnisi ýok. Ne atasynyň ne oğlun. Kim Allah ya? Olara halka Allah'ın olmalı, halkam Allah'ın olmalı, şular ýaly oyun oynamaly. Ine biziň arkadagy serdarymyzyň ine şunu ýaly kitap çykypdyr. Ay onuň propaganda etmeli, onu mescidiň içinde öwrenmeli. Ýadyň alynda şoňam setirler nedir? Türkmen waşyň ol ruhnama kitabyndan sitatlar ýazyşyňy ýaly mescidlerin içine ýazyň şoňam demesini. Ana Kur'an bilen deň derejede kitab öwrenip oturýarlar ha. Ol haram bolýan. Ana olar ýaly siz onu musulman bolsaňyz, iň bolmanda musulmançylyk nukta nazaryndan alaňda şu islama sygýan zatmy, özüňiz musulman hasaplaýan bolsaňyz. Dinlerler meside ýürden ýa. Allah'ım Rahim sehel islam dini barada bir analiz berse hücum etmek başarýaňyz, emma siziň başyňyzda oturan haramzada we haramdaňyz. Mescidiň içinde öz kitabyny wagt etdirýär. Bolýarmy şol? Kur'anyň ýerine. O kim ol? Peýgamber mi ol? Mescidiň içine aralaşar ýaly. Şoň kitaby mescidde wagt ediler ýaly. Bolýan bolmanda gitsin çağlar wagtynda ýa mektep geçsin. Ýok, oňa da kaýlyl. Teýa türkmen başy o haramzada bana nusga gorkoýup gitdi. Men ruhnama kitabym Allah'dan geldi. Şo ruhnama kitaby üçgede okuyan adam cennete düşýär diýip gönül dili bilen aýdyp gitdi haramzada. Özüm peýgamber diýip bilen aýdyp gitdi. Mescidlere oň ýa kitabyndan sitatalar bölekler ýazylyp başlandy içine. Kur'anyň tetirleri, aýatları bilen bilelikde. Halk garşy çykyş etdimi? Etmedi. Şonu da etmedi. Ana türkmen halkynyň derejesi. Niýerik garp etdi? Näme dilse gidip oturýar, täm bular, şonu eden o, bular. Buna geçecek zady gaty köp täm. Iki ýaka adamdan, biri ýaly adamdan edýän tanqytlary ýene şular hakly adamlar bilip goýun. Bir gitsek, bir gutorsak, gutorýar, sizem gutorýar, ýurdan gutorýar, hemme zat gutorýar. Şoň üçin adamlar birazajyk ýene diýen şol odolan bir akyllaryň aýdan şo sözüni ýatlatjak bolýan. Ýanmasaň, dem gursoň ýanmasa, halkyň derdi üçin, watanyň derdi üçin ýagtylyk bolan o adam. Senem ýanmasaň, men ýanmasam, olan biri ýanmasa, şol ýagtylyk onuň döräni ok. Jahanyň onuň tutuş tümganaky bolýar. Şoň üçin dünýäň töweregine seredin adamlar. Palestinadaky ejir çeken Palestinliler üçin jan ýakyp adamlar daşary ýurtlarda özlerini riske goýup ödem. Şuň kugun ýadyr şu Palestiniň tarabyny tutmagy riske görülýär köp ýurtlarda. Sen işlenem köp bilýärler, sen maskara edip bilýärler. Sen awraýdan düşürip bilýärler. Olal sen bir tanymal adam bolsaň, sen emädir Palestiniň tarabyny tutsaň, sen hatda awraýdan düşürip bilýärler. Şoňa garamazdan adamlar ayağa galyp nirdedir bir yerde Palestina diýip bir gidijik bir awtonom bir neme bar eken, region bar eken. Şoň ilatyny, şo Gaza ilatyny gorap, şu häzirki edilýän genosidyň İsrailiň juhudlyň edip beren adyny, ýa-ni Siyonistliň edip beren adyny ýazgaryp, şolara janlaryny ýakyp protest edip berler. Dyýyngysyz. Siz öz ýurduň içinde, öz çağalaňyna ykbaly barada alad etjek bolanlar. Öz birek-bireňden problemlaryna ýüregiňizi gyýdyryp bilen. Indi özüňiz deňeşdirip görüň daşary ýurtdaky bir giden döwletlerdäki raýatlaryň ýagdaýy bilen. Bular diňe bir öz halkynyň alada. Sen ol gidip bir dünýä başga bir künjeginde bir ejirçekde şoňa da alada bildirip şoňa janlaryny ýakyp şol urda hereket edip tagalla gorkutip bilýärler. Biz bolsa ýurduň içinde öz birek-biregimiziň arkasynda durýar bilemsek, döwletimiziň, halkymyzyň alada etjek bolamyk. Başymyz agyrdymy. Yine ayta bolup duranlara bir kino tamaşa eden ýaly tamaşa edýär. Yine ayta ýaňy sürtýär, ene şolar ýaly molmaga aýyna bulama götünjeklap başlapdyr. Aýyna olam ay bilýärdim-de, ay şey derseňiz-de, men aňýadym-da, eýle beýle ýene hem ben akylly. Näme bolýany mana düşünürdim. Şu rejim erkek bolsa, otursun molum bile oturmaly, kenä şu molmaga şu tanqid eden döwründe ne men konsulum meni ýenişdi diýenne han çykyp oturtmaly, kenä konsul bilen.
Yençmediğini suud ettirmeli ekenna. Näme üçin yenjipdir? Näme hukukdan peýdalanypdyr konsul? Haky barmy? Yersiz ýere orta asyrlarda öňkajyşmaýal hanyň ýöne bir güne türkmen raýatyny yençme haky ýok. Şeýse handan jogap soral ýani. Häzir o döwlet diýýär, kanunlar bar diýär, konstitusiýa bar diýär, zat diýär. Bunyň öýlerini alyp barşyna seredin. Maňlaryny ýaryp goýberýärler, ýöne arz etmek üçin barýan ol maňlaryny ýaryp goýberýärler. Näme şunu edýärler? Tebe halkyň ýagdaýyna seredýärler, halkdan ses çykjakmy? Şulaň arkasynda durjakmy? Häzir men şulaň bir 5 tany gelen şu nemelen aktivistler maňlaryny ýaryp goýursam, arkasynda durjak adam mam diýip olara milki ölçerip ýokuk görýärler. Soňra näme üçin şulaň maňlaryny ýarmaly? Arkasynda durjak adam aýak üstesine de geljekde şulaň hem gözüniň oduny alalyň, şu bar ýogur sanyja neme, şularam gaýdyp arz eder ýaly etmeýäliň diýip edýär olar. Şu maksatlaryna ýetip otýarlar. Näme üçin? Ýene de halkyň biperwaýlygy netijesinde ýetip otýar. Halkyň edesini aladatny edýän adamdan arkasynda durýan halk ýok. Dürli metotlar bar. Şonu etmek üçin, şu aladany etmek üçin, birige ýardam bermek üçin, şular ýaly hyýanatçylygyň öňüni almak üçin, ýa şular ýaly hyýanatçylyk barada diň bolmanda bir sesini çykaryp galmak üçin. Iň bolmanda bir birigiň bir adajyk bolsa aňyny oýarmak üçin dürli ýollar bar. Dürli ýollar bar. Şoň üçin halkyň günäsi ýok, halka beýdimi, eýdimi diýen halkyň günäsi bar. Kollektiwlen jogapkärçilik diýilen zat bar. Moral jogapkärçilik diýilen zat bar. Emma biziň häzirki gurrun edip oturan zatlarymyzda jenaýet zatlar bar. Jenaýet işler bar. Şoňam şolam näme diýip ýol alýar? Halkyň biperwaýlygy ýol alýar. O näme halkyň jogapkärçiligi ýok bolýar? Näme ýok bolýar? Nadamlar men ýene de birazrak bir iýgençlerek gurlandyr. Mollama ýanky ýagdaý bilen baglanşykly ýanky nämäni getirip, ýöne täzeýliň basa gosunny birazrak pikirlendirjek bolýan adamlar şu bolup beren zatlar bardy. Şu bolup beren zatlar bardy. Şu asyrlar boýy arzu edilip ýetilen şu döwleti, şu watany saklamaly adamlar biz ýokarda karamzadalar da olaň piňine dediler. Watan diýen, watan näme, halk näme? Döwletiň geljegi näme? Döwlet näme? Olaň işi ýok. Olaň bar aladaty şu gara rahmetleri. Şuňky günleri ertir ol döwlet diýilýände dogdagy diýämi, gorpagy diýämi, niriki diýä, uçudogy diýä, uçutdan aşaky diýämi, oňla işi ýok. Ertir näme bolsa şo bolsun diýip hereket edip beren adamlar. Biz etmeli şo ertiriň aladatyny biz etmeli. Geljekki nesilliň hatiraty üçin. Şu jagada häzirki döwletiň sudurunyň bolmanda saklap galyp geljekde berkitmek üçin. Şonu häzir halat edilmese şoň sudura meň galan o adamlar. Ýöne bir ýöne metafora diýen adamlar. Teoriýa taýdan aýdylýan da bu hakyky bolup duran zat hem boljak adam gurrun edip oturýar häzir. Şoň üçin 24-nji ýylda ullukan syňylar garaşýar adamlar. Türkmenistana da bütün dünýä häzir ullukan syňyň öňünde 24-nji ýyl gynan takda iň agyr ýyldan biri boljak. Adamlaryň ýakyn taryhynda. Türkmeniň hem başynda ören uly syňyň dur häzir 24-nji ýylda. Ören uly syňyň diňe bir içinde däl, daşyndan häzir ullukan hopawanyp dur. Ýakyn wagtlarda oňa da syň berer, onam düşündirer Türkmeniň döwletine daşyndan nähil hopawanyp dur. 2024-nji ýyl näme üçin Türkmenistan üçin hem Türkmenistanyň halky üçin hem näme üçin ullukan syňyň ýyly bir giden fakatlar bilen onam düşündirer. Şuňlukda şu goýulan temalar boýunça siziň hem öz pikiriňizdi. Awa düşünjeleňizdi, ýazmaňyzdy. Haşa diýen ünfer dinleýäňiz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilen hem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.